Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de genişmeni, maslahat, meşveret, geniş ve emruhum şura beynehum. Qawa adamlar genişlidir işler deyiptir. Bir iş yürütecek bolsa ya öz üstüne bir ağır iş düşse genişli olur deyiptir. Mamulasına bir ilim, Kur'an, ustad tayin etmede, öğrenmede, hulası işlerini genişli olur deyiptir. Müslüman adam. Türkmenin aytyandır genişli don, qısqa olmaz deyip. Genişmekte ağzı birlik bolýa, mehabbet bolýa. Hakıllan savaş diye Türkmen, hakıllar bir yana üyüşüp, biri-birinin haklından, rəyindən, pikrindən istifade etmek bolýa. Falan ağam, falan inim, falan dayda, men şi iş etjek bolýan, ýaşyjyra maňa muşkil düşüpdi, men näme etsem, näme maňa maslahat berýän diýmek bir gawzat, Hudaýda musulman adam şeýle bolmalydyr diýe. Ýöne Peýgamberimiz oňa bir zat aýdypdyr, geňeşme barada. Ay bitir dirman aýtdy Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Peýgamberimiz aýdypdyr, ey jemaatlar, Rasulullah dedi, el-musteşar mu'temen, fe in şa'a aşara ve in şa'a sakata. Ravahu İbn Majah. El-musteşar mu'temen. Bir adam bir zinana size bir zat geňeşse, size inanyp geňeşýär. Geňeşilýän adam qaw maslahat bermek wezifesidir. Emin bolup maslahat bersin. Bira on sırrını hiç yerde aýtmasyn. On sirrini oğrinça bir zat çykaýdyp, "Daýjan, ağamjan, ahunjan, qarijan" diýip saňa geňeşýär. Bira şoň sirrini hiç yerde aýtmalylar. Bir de şoňa özüň şoň ýerine bolsaň näme derdiň şonu aýtmalylar. Bahilçilik ara düşmeliler. Ohan Peýgamberimiz näme diýe? Ahunjan, sen soragyň manda, bir zamanny maslahat berseň, saňa kellagir biraz tapylýa. Ohan Rasulullah näme diýe? Fe in şa'a aşara we in şa'a sakata. Bir wagt geňeşmäge maslahat bermeseň, son molla durup jogap berip ýörme işgali ýok diýipdir. Ýöne biderek maslahat aýtma diýipdir. Şoň zererini boljak maslahaty berme diýipdir. Fe in şa'a aşara ve in şa'a sakata. Sen maslahatyňa ben awur aýtjak zadym ýok diýip otursaň da bolýar. Ya öz maslahatyňdan gorkýan, "Wahşy maslahatym dogry düşermi, düşmezmi" diýip, ya başga zatdan gorkýan. Fakat şu taýba, sen maslahaty nämede haýr wadygyny bilip duň, şonu aýtmasaň da tarap zerer çekjek bolsa, munna sen wezifeň şonu aýtmaly, düşündirmeli. Ine geňeş baradaky görüň. Ve kanatil a'imme ba'da an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem yesteşirun el-umana min ehli'l ilm. Ey cemaat, şu barada ahirki görüň oham Rasulullah'ın ýaşaýyşyna girjek bir mukaddeme we. Ey cemaatlar, bir işte geňeşeňde bir anamly adam bolsun, emin bolsun. Bir de şu geňeşek zadyňda ilmi ba bolsun. Geňeşek zadyňda ilmi ba bolsun. Bu mahal hay wagty däl, Allah köklese inşallah başga fursatda açyklaryn, ýöne bu mahal işaret geçeýin. Kän zinanala öz adamsy barada, öz zindegisi barada naehl adamlara, geňeşmeli adamlara, ya yakından, ya daştan, ya hem klasından, ya hem danışgaýysynyň zinalara geňeşip zindegiler darga gitdi. Zindegileri belki dünýelerde dargady, ahiretlarda dargady. Ha, şeýlemi diýip o boýdoş bolany näme? Ya sen geňeşik zadyňda ilmi barmy? Ya sen şu barada geňeşik bolýan, şoň tejribesi barmy? Ya şol adam Allah'dan gorkusy barmy? Ine
geňeşen adamyň ilmli bolmaly. Şo barada sadece misalyna aýdyn. Hazrat Ömer halife wagtynda nama ýazýanmyşdyk her mantykadaky emirlere. Ey falani, bir wagt jeň meýdanyna gitseňiz, iki adama geňeşiň. Biri Tulayha, bu birde İbn Ma'di Kerep. Fakat jeň meýdanyna geňeşiň, başga zatda şo ikisine geňeşmäň diýenmiş. Fakat jeň meýdanyna şolar nazar bermäge, pikir bermäge, hakyl bermäni ökdi. Görün zadyňyzda şo iki nefere geňeşmäň, fakat jeň meýdanyna, savaş meýdanyna geňeşiň diýenmiş. Görünüp duran hakyl dälmi gerçi-datla, görünüp duran mana dälmi şi-datla. Görün dosyň bolanda näme, boýdaşyň bolanda näme, hem otagyň hem danışgaýyň bolanda näme, barp ýanyna oturup tamam zindigisini tarif edip, o da o sen falan ettin näme, nätdirip ben diýip, o da öz oňa zerer ýetireýin diýmez ha. Ýöne hakly satana, oňa bir zatlar aýtdy, o da şoňa hakly mukadip, fakir zindigisini darga diýe.